Ýene bir ulakan zat ki, şu arada adam düşünmeli bolýar, näme diýip biziň aramyzda yhtylaf bolupdyr. Elbetde yhtylaf näme? O biziň mezhebimiz-ä bir, Kuran-da bir, pygamber-de bir, dilimiz-de bir, şu okylýan kitaplar-da bir, aýratyn bir kitaplar ýok arada. Külli ähli sünnet wel jemaat, hususan şu mantagy türkmen sährada. Näme sebäp bolýar biziň aramyzda yhtylaf döremekligine? Musulman dogan, Gynansakda biziň aramyzda käsiler bar, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şu täjini başynda goýup şu donna geýip Kurany öz raýyna görä tefsir edilýär. Hadysy öz raýyna görä tefsir edilýär. We şoňa meňzeş fykhy mesailde-de bar ahym bir her ýerden bir galan gaçan bir zat bolsa, şony tapyp getirip rajih kowly hanefi mezhepde haýsy kowl muteberräk, haýsy kowl gawy Şony gözdelmäni şu arada näme bolýar? Şu bir yhtylaf bolmaklygyna sebäp bolýar. Asyl şu mantagada, biziň aramyzda we her bir mantagada yhtylaf bolmaklygyna ulakan bir sebäbiň biri şu. Öz raýyňa görä Kurany, hadysy tefsir etmeklik. We şu aýgatynda bir ulakan bir günäkärçilik şu. O näme diýip özi? Muna ola pygamber Huda aýdypdyr. Hadys Mişkat Şerifiň Kitabul Iliminde gelýär. Nebi aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Her kimiki, men kale fil Kur'ani bi re'yihi, her kimiki öz raýyna görä, öz nazaryna görä, öz düşümine görä Kuranyň hakynda bir kep keplese, fe asaba dogry-da keplese, dogry aýtýan kepi üstünden dogry düşäse-de, ýene ýalňyş diýipdir Pygamber Huda, fakat ahta'a diýýär. O näjire bolýar bi? Kurany açypdyr, oýlanypdyr. Hop, şyň aýtýan kepi dogry düşen bolsa, dogry bolmaly-la şuny. Nädip pygamber Hudaý ýalňyş diýýär? Öz raýyna görä aýdan kepi dogry-da bolsa ýalňyş diýýär. Ulamalar pygamberiň kepini düşündirýär. Ki bir adam Kurany tefsir etjek bolsa, awwala şoňa on bäş däne alym gerek diýýär. On bäş däne alym, kişi mantagy Türkmensährada men size aýdaýyn hiç bir adamda şu on bäş alym kamyl ýok. Awwalkysy men. Ikilenjiden, wagty bir adamda on bäş däne ylym bolup, ýene Kuran tefsir etjek bolsa, öz raýyna görä aýtsa dogry däl diýdigi, geçen 1400 ýylyň içinde şu Kuran tefsir bolupdyr, Pygamber Huda tefsir edipdir, sahabalar tefsir edipdir, Ymam Azam tefsir edipdir, Ymam Malik tefsir edipdir, Ymam Şafii tefsir edipdir, Ymam Hanbeli tefsir edipdir, arka-arka arka şu kep gelipdir. Seň şu aýtýan kepiň Bir derňäp görmeli 1400 ýylyň yzyňa. Şolara görä dogry gelse, sen pes aýdan kebiň dogry bolýar. Seň aýdan kebiň ýöne öz raýyňa görä, yzyň gözlemäni, arkaňy gözlemäni, pygambaryň aýdanyny geçen 1400 ýylyň içinde aýdan ulamalaryň keplerini derňemäni, has-da Hanefi mezhebiň hakynda bir zat keplejek bolsaň, olary derňemäni, öz raýyňa görä, nazaryňa görä bir zat aýtsaň, pygambar Huda şu ýalňyş diýipdir. Şerh Ibn Majada-da gelýär. Men fesserel Kur'ane bi re'yihi we huwe ala wuzu'in felýu'id wuzu'eh diýipdir. Her kim Kur'any öz raýyna görä, nazaryna görä 1400 ýyl yzyndakyny yzyna äpberip, ony derňemäni Kur'an tefsir etse, gitsin dähretini täzelesin diýipdir. Ýene hadys gelýär, Mirkatda fesl dowamynda gelýär. Men fesserel Kur'ane bi re'yihi fekad kefere diýipdir, nauzubilla. Her kim Kur'any öz raýyna görä, nazaryna görä tefsir etse, şol aňry baş bir kufrany nimet, aňry bir aňry baş bir näşükürçilige ýeten adam şo diýipdir. Biz şankynda biz Hudaýdan gorkmaly. Baesi ihtilaf şu doganlar, başga zat däl. Bu mezhep däl, biz mezhebimiz bar ki, ymamymyz bar, sahabeýin bar, muhakkyklar bar, mujtehidane fil mezhep bar. Şu öz mezhebime görä tutup gitseň, her kimde öz mezhebine görä bolup gitse, şu arada yhtylaf bolmaly däl. Yhtylafy şu forum adamlar mutäessifane döremekligine sebäp bolýar. Hadysyň-da hakynda şeýle. Wagty ki Pygamber Huda bir kep aýdypdyr daşy. Şu hadysy Gelmeli geçen mufessirler näporum tefsir edipdirler. Şolaň düşünşi ýalak düşünmeli. Ýöne sehih hadys bolan bilen gabyly emel bolmaýar. Nagadar ahadisi sehih bar ki olar mensuh bolupdyrlar. Ulamalar bir hadysdan bir meseläni istinbat etjek bolsaň 154 ila 162 däne şert goýupdyrlar. Şoň 102-lenji şerti şi Sehih Buhary bilen Muslimde bolmaly diýýär. Biz bu günki gün 101 däne şerti äpberipdiris. 102-lenji şert, ha, Buhary Muslimde bolsa boldy. Şu bir muteber kitap, hadisi taýdan, pes şony tutamaly diýen gürrüň, tutamaly diýen oý bizde bar. Ýok musulman dogan. 154 ile 162 şert. Ýaňky täsiri hadisler ihtilafaty fykhy şonda ulamalardan nakl edipdir. Şuny baýat. muraat edilmeli, hadys tefsir etjek bolsaň, hadysy düşünjek bolsaň. Hop, alaja-da dogry bolmaly-la. Gözbaş dakylýa, ýylanbaş dakylýa, dogry bolmaly-la. Men diýdim, gözle diýdim. Şuhada Hanefi mezhebiň öz Hedaýa diýen kitaby bar. Dört jiltçi. Şu dört jildiň okylasa mantagada ikisi ikisi okylýar. Elhamdülillah biziň okylýan medresemizde dörtsi okylýar şoň. Ikisi okylýar şoň dördünji jildinde Faslun fil lubs bar. Şonda kowluhu er-retime we-temime gelýär. Şonda düşündirýär ki, şu alaja dakmaklyk, gözbaş dakmaklyk, ýylanbaş dakmaklyk şoňa meňzeş hemmesi şu nauzubullah günah kebire diýipdir. Hä oglan şoň gözden dilden saklajakmy? Doga dakamaly, awala çüflemeli. Kul auzu bi rabbil falak, bi rabbin nas okyp çüflemeli oglan şoňy. Ondan bärde doga aljakmy bir ylmyna amal etýän alym ulamalardan baryp barakyn bir Kurandan hadysdan doga bolsa hä bu-da bir hadysdan sabyt zat munda-da bir irat ýok. Emma alaja dakmaklyk musulman dogan pygambaryň wagtynda şuny kafyrlar gözden dilden diýip dakýarlamyşdyk. Hadysda-da gelýär, Men teşebbehe bi kawmin fehuwe minhum. Her kim zahyry taýdan özüni başga bir millete meňzetse, şo-da şo milletden saýylýar diýipdir pygambar. Teşebbuh diýýäni bir zahyry bolýar, takalluk diýýän bir batyny mesailler bolýar. Pygamber Huda aýdypdy, sen zahyry taýdan özüňi meňzetmeli däl başga millete. Musulman doganym, şu bir ulakan bir günäkärçilik. Osam şu Baisi ihtilaf, şu forum nezaratlar bolýar. Şu forum ýalňyşlyklar bolýar, Kurany öz raýyna görä, hadisi-de öz raýyna görä tefsir etýär. Imam Gazali rahmetullahi aleyhiň kitaplarynyň birinde şu forum gelipdir ki, bir adam bir obaň gapdalyndan geçip barýarka, bir teläniň üstünde bir oturan adam muny çagyrdy diýýär. Aý, palan geçip barýan, saýylmyň, gel, çaý-suw içeýli diýýär. Bolýar, çaý-suw içmek bolsa. Gawzat geldi diýýär, ijabat etdi diýýär. Içmek bolsa içip otyrka bolsam, daş-töweregini gözledi diýýär. Ýeriň gapdalynda aňry-bäri ekigli gawundyr, garpyzdyr, arpadyr, bugdaýdyr, bir kellebaşa gysyrgyldy diýýär. Munyň näme diýdi diýýär. Onda muny gözden çilim dakdyk diýdi. Ýaňky adam gülmäni durtdy bolsam. Nämä gülýäň? Onda men-ä men diýdi. Şu eşek-de direlip, şu eşek-de keplese, seň eden işiňe güler diýdi. O näjire diýdi? Şu eşek diýdi, öz diriliginde, eger şu keplese diýdi-de, şu eşek keplär diýdi, şeýle. Men öz diriligimde şu adamzadyň tementi işini şu zol boýnuma dürtdi ýördi, dürtdi ýördi, zol meni çapdyrjak bolup, ýorgulatjak bolup. Men şu öz diriligimde şu kelläm bilen şu adamzadyň tementi işini özümden daşaldyp bilmedim. Indi men ölemden soňra meň kellebaşagym sizden gözden dilden sizi näce saklamaly diýip diýýär. Şu eşek gatylan ol güler diýip diýýär. Şu betbagty işi başymyza geler biziň. Kuran bir zat diýýär, hadys bir zat diýýär. Hok görmeli-de. Mufassirler näme diýipdir? Muhaddisler näme diýipdir? Umuman mütäessifana biziň aramyzda suistifada bolýar atlardan. Tefsire falan goýulýar. Falan kelas. Falan üýşmeleň. Barsaň, meger tefsiri Kuran türkmen hekat bilen tefsir edilýärmi Kuran diýilýän zaty? Şu Kurany Pygamber Huda tefsir edipdir, sahabalar tefsir edipdir, muhaddisler tefsir edipdir. Şu Kuranyň öz içindäki gelýän dessany aýtsaň bir zat. Emma aýa şu türkmen hekat bilen Kuran tefsir edilýärmi? Şu bir ulakan bir ýalňyşlyk şu. Umuman nä, biziň aramyzda bir amçylyk-da, biri bir arabyda bir zat okaýanda, şoňa biz pikir etýäris, Kuran okaýarmyka diýýäris. Öňde bir arap bilen ajam urşupdyr diýýär. Ozam ýaňky arap, ýaňky ajamy, ajam diýýäni arapdan başga dil, türkmen diýip sen hesap et. Bir türkmen bilen bir arap urşupdyr diýip. Urşupdyr ýaňky arap, sögüp, urmany durupdyr diýýär ýaňkyny, türkmeni. Urupdyr, urupdyr muny, hak-tak edipdir diýýär. Oňa ahyr muň arasyna sypdyrlar. Ýaňky türkmen muňa hiç zat diýenok diýýär ajam. Ol şeýle el gaýtarýar diýýär, hiç zat diýenok, du diýýär ýöne. Oňa ahyr diýdiler diýýär, palany sen bir bigaýrat adam diýýär, sen-de bir urardyň-da. Onda dogrusy men-ä urjakdym, şu fakt, men her men şu dum bir sebäp maňa bu maňa Kuran okyp berýär diýýär-de. Men şonda üçin urup bilmedim diýýär. Olar diýdiler, baba Kuran okyma nirde diýýär. Bular özi arap diýdi, arapça saňa sögýär diýdi. Men näbileýin ony diýdi. Arapça keplänseň, maňa Kuran okyp berýärmika diýdim diýip aýtýar diýdi. Otam şoňa meňzeş doganlam şu yhtylafa sebäp bolýar. Ýene bir gürrüň bar arada, biziň aramyzda şu form pikir edilýär käwagtda. Her kim Kurandan aýtsa her bir alym bolsun, pygamberiň täjini başynda goýup-da, mikrofonyň, tribonyň götüne geçip-de, Kurandan, hadysdan aýdyberse şoňa dogrumyka diýilýär. Ýok musulman dogan, beýle gürrüň ýok. Şu eger Kuran geçen mufessirleriňkä görä bolsa, hadys geçen muhaddisleriňkä görä bolsa, Hanefi mezhebiň fykydaşy mu'teber. Gawy kowl Hanefi mezhepde tutulsa, hiç wagtda yhtylaf ara gelmeýär. Beýle bir yhtylaf ara gelmeýär ki, ol oňa wehhabi diýsin, ol oňa fasyk diýsin, ol oňa pajyr diýsin. Olar bir manahym dinden çykan ýalak görsün. Baraýly esli metlebe. Biz gürrüňimiz şuň üstündedi ki, ekser metalibi ki şuň kun wehhabiýetiň alamaty diýip aýdylýar, agydaň hakynda. Ýüzden 90 sekizsi. Ony biz görmeli şu agyda diýilýän zat nämeden tutulýar? Agyda diýilýän zat musulman dogan Kurandan, hadys, hadysy mutawatyrdan. Hadysy mutawatyr diýýäni pygambaryň kefiniň içinde bir aňrybaş bir güýçli hadys. Şoňa mutawatyr diýilýär. Mutawatyr diýilýäni, ýagny şynyň ýalan bolmaklygy gaýry mümkin diýip aýtdygy. Şu 100% şeýle şu diýip aýtdygy. Bir mysal öwreýin wada. Indi bir gürrüň bar daşlarda bolsa, wagty hadys mutawatyr bolsa, hop, mutawatyrdan etekde hadyslar bar. Sehih bar, hasen bar, falan bar, nägadar meratipler bar. Wagty hadys sehih de bolsa, şondan agyda tutmaklyk dogry däl. Sehih hadys pygamberden gelipdir. Bir hadys sehih boljak bolsa 5 şerti bar. Şu pygamberden şu gelen kep diýip şu sabyt bolýar. Emma akydada şu hadysy tutunmaklyk dogry däl. Belki şol başdaky hadyslar eke mutawatyrdan başga hadyslar bolsa, şolary ehtiram bilen kenarda goýulýar, ondan agyda tutmaklyk dogry däl. Mysal uraýyn weze. Döwlet gelýär, istihdamiden çürim bir däne menşur berýär, elam etýär radiodan, telewiziondan, bize istihdami falan şogullan çürim bize adam gerek diýýär. Arada bir zat ýalňyşylýar. Näme medrek gerekligi aýdylmapdyr osam. Ozam muhtelef adamlar gitýärler septinamdan çürim. Häki näme medrek gerekligi belli bolmatdan, barýa tarap bärden, medrekiň näme? Diplom. Gawy zat. Ýöne bize ýaramaýar diýýär. Size näme gerekdi onda? Aýtmadyňyz. Bize fowgy doktora gerek diýdi. Diplom da medrek da. Diýerde degýän ýeri bar. Ondan biri gelýär fowgy diplom. Ýok, seňki-de bolmaýar. Bize fowgy doktora gerek. Lisans gelýär. Fowgy lisans gelýär. Doktora ýok, doktora da bolmaýar. Doktora hemmesi öz jaýynda bir muhterem medrek. Öz ýerinde-de ýaraýan postlary-da bar. Emma bize fowgy doktora gerek. Nahaýatan şo biri ýa näçe neferike wajydy şeraýat bolupdyr, şolar gelip fowgy doktorasy bar adamlar gelip näme etýärler? Şol posty kabul etýärler. Musulman doganym, şuň hakynda şuny düşündirjek bolýan ki, wagty Pygamber Hudaň nagadar hadyslerini sahih hadysda bolsa, Şuny ehtiram bilen kenara goýup, şondan etigat tutmak dogry däl diýip aýdylýar. Şu pygamber Hudaň aýdan kepine biehtirami däl. Belki şy bir ulamalar bir usuly goýupdyr, bir kanuny gawaidi goýupdyr, şoň üstüne görä ýörimek şy. Yntada bir ulakan bir sorag döreýär ýöne. Hiý-de boljakmy pygamber Hudaň aýdan kefi Kurana ters gelsin. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Pygamber Huda özünden keplemeýär. Keplese Allah tarapdan kepleýär. Hey boljak zatmyş bir sorag daşy. Olakan sorag. Ýok musulman dogan. Boljak zada de. Ýöne pygamber Hudaň öz bir hadisi bar şada. Şony okyp bereýin men sana. Inelekem Fusul, Şerh-i Usuly Şaşy. Şyň sähfeýi sisedi şäsli şişinde, Kale aleýhisselam, Pygamber aleyhisselam öz beren nesihaty şy. Menden size bir kep gelse, alakanam kabul etmäň diýipdir pygamber. Tukseru lekumul ahadis min ba'di. Menden soňra siziň pygamberiňiz şeý diýdi, şeý diýdi diýip kän kep aýdylar diýipdi. Fe iza ruwiya lekum anni hadis, her wagty ki menden size bir hadisi ýetse, Ki pygambaryňyz şeý diýip aýtdy, Alakanam kabul ediň diýip aýdan zady ýok pygamber Huda. Fa'rizuha ala kitabillah. Pes şol meň pygambaryňyzyň şeý diýip aýtdy diýip aýdan kebini eltiň Kurana ärz ediň. Fema wafaka faqbiluhu. Eger Kurana muwafyk gelse, pygambaryň kebi diýip aýdylan kep, siz şony kabul ediň. Wa ma halafa ferudduhu. Her wagtky aýdylan kep pygamber Kurana muhalyf gelse, pygambaryň hadysy diýilýän kep, Pes şony siz red ediň diýipdir. Pes pygamberiň özi aýdypdyr şony. Menden size bir hadys ýetse, alakanam hä pygamberyň how göze sürme etmeli-dä diýipdir pygamber. O näme diýip? Munda Hezreti Ali razyýallahu anhu düşündirýär. Pygamber ki ýalan kepmejekkä ki belli zat. Hezreti Ali razyýallahu anhu hudy şu usul şaşyň özünde, şuň yz ýanyndaky metlepde getirýär, silsile heftad ýek heftad penjinde. Getirýär bir gürrüň düşündirýär ki diýýär, weze diýýär, pygamber Hudaň ýanyna üç forum adam geldi diýýär. Biri mu'min muhlis, Pygambaryň kepini eşitdi, eýni şu eşitjek ýaly, eşitşi ýalakda. Hefz etdi, ýat aldy, gidipdi eýni şo pygambaryň aýdany ýaljak edipdi, jamiýe musulmançylyga täwil berdi diýýär. Bula belli bir kep, munda gürrüň ýok. Ikilenji tarapdan, bir ärabi, bir düzde gezip ýören çopan ýa şoňa meňzeş bir am adam geldi, kän sowady ýok, kän zehni ýok, pygambardan kefi eşitdi, pygambaryň kefiň haýgatyna düşünmedi diýýär. Ondan soňra gidip-de diýýär, beýle pygambaryň kefini aýtdy, pygambaryň aýdan kefiniň lafzyny-da üýtgetdi, osam baryp diýýär, manysyny-da üýtgetdi, gümän etdi ki, şuň manysy şumyka diýip diýýär. Üçlenjiden pygambaryň ýanyna bir süri adamlar geldi, munafykdy diýýär. Pygambar pygambar bolup ýürekden habary ýok. Käsiler diýilýärdi, meň pirim meň ýüregimden habary bar. Pygamber Hudaň mejlisine munafyklar gelipdir. Pygamber Huda şularyň munafyklygyny bilenak. Habary ýok şulardan munafyklygyndan. Gelýärler, Pygamber Hudaň kefini eşidýärler. Ýalandan men musulman diýip gelipdirler. Daşaryk çykanlarynda Pygambaryň aýtmadyk kefini Pygambaryň kefi diýip şaýa etdiler diýýär. Adamlar-da bilenak muň munafyklygyny. Şoň kefini Pygambaryň kefimika diýip kabul etdiler diýýär. Om Hezreti Eli razyýallahu anhu diýýär ki şo taýdan gerekli bolýar Pygambaryň hadysyny Kurana ärz etmeli. Kişi kabulmy? Kuran kabul etse kabul etmeli. Kuran red etse şony red etmeli bolýar. Näme hakynda? Akydaň hakynda. Habar wahid hadysy sahih eger şonda amalla amaldan çürimde ýarajak bolsa, eger şu amaldan çürimde şundan bir istinbaty bolmaly bolsa, on näne şerti bar. O-da awwalkysy şu, Kurana ters bolmaly. Şopar musulman doganlarym, kişi metlep aýdan metlebiň özi nirde gelýär? Bir aýanky fusulda safeý size penja doda ila size penja haftyny çelim gelýär. Ondan sonra da Reddul Muhtar jildi do Hanefi mezhebiň mu'teber kitaby Metlebun fi ededil enbiýai we rusul Agaýdy Nesefide inälekem safeý sediýekinde bir metlep getirýär, düşündirýär ki habar wahid diýilýän zat eger çenjike dogry hadysda bolsa etiraz şondan tutulmaýar diýýär. Gürrüň nämäň öwede? Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem bir hadys bar. Bir ýerde gelipdir hadys sahih hadys. Bir ýerde gelipdir pygambarlaň sany 124 müň. Bir ýerde gelipdir ýok 224 müň diýip gelipdir. Oha indi ştada hadys sahih şeý diýip dur pygambarlaň sany umumen aýdylýar 124 müň azda köpi diýip aýdylýar. Emma Kuranda gelipdir Allah Taala minhum men kasasna aleyk we minhum men lem naksus aleyk. Pygamberleň nagatlarynyň dessanyny biz saňa aýtdyk eý Resuly Huda, nagadarlaryny aýtmadyk diýýär. Osam ulamalaşda-da inälekim Agaýdy Nesefi, Hanefi mezhebiň özünde agyda tutulýan kitap şi. Şunda diýýär ki, Enne haberel wahid Ha, ýagny enne haberel wahid ala takdir ihtimalihi ala jemi' şeraitil mezkure fi usulul fikh la yufidu illa zanne. Haber wahid dogry usul fikhde kabul edilýär. Emma etigatda şefagat gümany peýda berýär. We la ibrete bizzan fi babil etigadiyat. Haber wahid wagtyky gümany peýda berýär, gümanyň üstünden etigat tutulmaýar diýýär. Hususan ize iştemele ala ihtilafi riwaýetin kânel kawlu bimewjibihi mimma ýufdi ila muhalifi zahiril kitab. Şeýle şu form şuň yzyny edame berýär. Düşündiren gürrüň näme boldy? Ke wagty Pygamber Hudaň hadysynda 124 müň diýip gelipdir. Emma Kuran diýip dur ke bi nagadar pygamberleň dessany saňa aýtdyk eý Resuly Huda nagadan aýtmadyk. Ştada ulamalar näme diýýär? 124 müň pygamber bar diýip aýtmaklyk dogry däl diýýär. Ýagyn etmek dogry däl diýýär. O näme diýip? Kuran bir zat diýip dur. Hadys başga bir zat diýip dur. Kuran tädadyny belli etmän dur. Hadysda belli edip dur. Ştada ulamalar näme diýýär? Şu hadys sahyh hadys. Ýöne diýýär şuna etikat etmek dogry däl diýýär. Näme etmeli diýýär onda? Azy köpi 124 müň diýmeli diýýär. Tädadyny belli etmeli däl diýýär. Az-da bolsa bolamaly ondan, kän-de bolsa bolamaly. Dogry 124 müň diýip aýtsaň, şu olakam bir günäkärçilik. O näme diýip? Şonki şu Kurana ters gelip dur. Hadys sahih, dogry hadys sahih. Emma Kurana ters gelip dur. Pes şoňa meňzeş musulman dogan. Indi wezde gürrüň şuň üstüne. Wagty ki biz şu meseläni düşündik ki akyda diýilýän zat Kurandan, hadys mutawatyrdan, Sabyt bolýa. Gelipde barakin bir ahadisi sehihden, ýa zeifden, ýa rawaýaty taryhydan inälekem Ibn Omar razyýallahu anhu, Uzkur ahabban nasi ileýk diýipdir. Pes ýa Muhammet, ýa Resulullah diýip çagyrsaň bolýa diýmeklik. Ýa Arabyň dastanyny aýdyp, bir gezip gelen bir çopanyň biri gelip pygambary öz gabryna, pygambaryň gabryna özüni oklapdyr, o pygambardan diläpdir diýip etigat sabyt etmeklik. Ýa Hazreti Omar razyýallahu anhu, Öz menberinde oturan ýerinde, Ol Eýranda gezip gelen Ýa Sariýa el-Jebel diýip, Hudaýdan garyny çagyryp bolýar diýip etikat etmeklik musulman dogan, şu usul ähli sünnet wel jemaat. Hasdan has Hanefi mezhepde dogry däşi. Näporum boldy 124 müň pygambar hadys sehih bola bola ulamalar şuny şeý diýip etikat etmek dogry dä. Seni musulman gelip barahym bir rawaýaty taryhydan rawaýaty zeifden sen gelip musulmanlaň etikadyny barahym şu forum sossa bibonýat etmeklik şu musulman dogan aňrybaş bir günäkärçilikçi. Ondan soňra gelýä şer okyýa. Şer okyp agyda sabyt etjek bolýa. Ymam Azam şeý diýipdir. Ibn Hajar rahmetullahi aleýh diýipdir, Musulman dogan, wagty pygambaryň hadysyny gelip Kurana ters diýip kenarda goýulýan bolsa ehtiram bilen, sen şeri Ymam Azama nisbet bereňde näme, Ibn Hajara nisbet bereňde näme? Şundan etikat tutmaklyk dogrumy ahy? Arada bir jawan bilen gürrüňdeş boldum. Hazreti Osman razyýallahu anhu bir dili ýetirýär, bir dilewar alyp ýolup barýar, beýdipdir, şeýdipdir, falan edipdir. Bir süri zatlar aýtýar, men dur bir lähze dur diýdim. Sen ähli sünnet dälmi? Ähli sünnet. Hop. Biziň usulymyz bar diýdim. Kuran, hadis, ijma, kyýas. Seň aýtýan zadyň näme diýdim? Taryhdan kepleýän diýdim. Taryhy kim ýazypdyr? Men ýalak bir adam ýazypdyr-da. Hop, taryhy adam bolsa her kim bir negereşi bolýar, bineşi bolýar. Hop, taryhda bir zat gelipdir, Kuranda başga bir zat gelipdir. Kuranda Allah razyýallahu anhum we razu an. Allah şol sahabalardan razy boldy. O sahabalar hem Allahdan razy boldy. Allah razy bolan bolsa, Allah Taala Kuranda üç ýerde sahabalar enbiýa dä, masum dä, günäkär bolupdyrlar. Aralarynda uruş, dawa bolupdyr. Bir sürü ihtilafatlar bolupdyr, bolmadyk dä. Emma Allah Taala wagty üç ýerde sahabalaň Pygambaryň öz wagtynda üç ýerde Allah Taala afu etdim men şi sahabalaryň kemçiliklerini diýip aýtýar. Sen şu günki gün gelip taryhy Kuranyň mukabylynda goýup durdyň. Aýa seň imanyň salym galýarmy diýdim. Düşünmeli gürrüň daşy. Taryhda bir zat gelipdir. Habar wahytda bir zat gelipdir. Bilmeýän habar zeifde bir zat gelipdir. Aýa şu zatlardan etikat tutmaklyk dogrymy doganlar? Pes göze netije şi hadys sehih Wagty Kurana muhalyf gelse, agyda tutmak dogry däl. Hadys zeýif awlaki öz jaýynda dursun heniz. Şerden-de delil tutmak dogry däl. Usul ähli sünnete görä. Wagy taryhydan-da delil tutmak dogry däl. Ýöne hä şer okaýaňda muň bir näçe suraty bolýar. Şerde ýa falan ýa falan diýip çagyrylýar, ýa falan diýip ba gygyrylýar. Ol küllen merdut däl. Bir suraty bar. Hamana göze düşündireýin. Biri şeýr okyýar, öz hyýalynda, öz äleminde birini malahym hazyr-nazyr edip, birini pikirine getirip, ýa falan, ýa falan diýip aýtýar. Oň şo tada hazyr-nazyry boldugy diýýär, ýa ondan kömek aldygy diýýär. Ine Magtymguly şahyr näme diýýär o-da? Ýa ady Jebraýyl Taňry emini, Ýa ady Jebraýyl Taňry emini, Meniň sahyp jamalymy gördüňmi? Jebraýyl aleýhissalam etikat ähli-sünnetçi, fakat pygambarlaň ýanyna gelýär. Pygamberleň ýanyndan başga hiç kim Jebraýyl aleyhisselam gelmeýär. Hop şular Magtymguly şahyr rahmetullahi aleý ýa ady Jebraýyl pyga Jebraýyl aleyhisselam çagyrypdy. Aý Jebraýyl aleyhisselam şoň ýanyna gelipdirmi? Ýa şondan kömek alypdyrmy? Ýa şoňa zahyr bolupdyrmy? Ýok bir tahaýýuly bir zat. Ýa hamana beýik daglar beýikligiňe buýsanma, senem bir gün ýer dargap ýer tek bolarsyň, uly derýa haýbatyňa buýsanma, senem bir gün guryp çöl tek bolarsyň. Meger derýa eşidýärmi? Meger daglar eşidýärmi? Bir äleme hyýalda bir aýdylýan şerler bar, Ýa Isa, ýa Musa, ýa Resuly Huda. Bular şerde bir jaiz zat. Eger çen diýki ulamalar diýipdir, eger şu şerde adamlaň galat fikrisine sebäp boljak bolsa, şu dogry däl diýipdir. Nirede gelýär? Mejmui Resail, Allama Leknewi rahmetullahi aleý, jeldi penj, sefeý siýoçar eger ýalňyşmasam. Ýene bir gürrüň gelýär. Ýa falan, ýa falan diýip çagyrmaklyk muhabbet ýüzünden-de bolýar. Bir wagt Pygamber Hudanyň dessanyny okypdyr. Pygamber Hudanyň başyna düşen ýagdaýlary pikir edipdir. Ýa gürrüň berlip durka, ýüregine bir gam gelip bir ýa Resulullah diýýär. Ýa öz enesine, atasyna pikir edip gam edip ýa falan jan diýýär. Bu-da bir irady ýok zat musulman doganlar. Üçlenji suratynda şul etigat ki, men ýa falany, ýa Behewetdin, ýa Halet Nebi, ýa Garahun kaka, ýa Resulullah diýip çagyraýyn, gygyraýyn. Etigadym şu bolsa ki, Resuly Huda hemme ýerde ba, meň sesim şo eşidip du, görüp du, musulman dogan, şu etigat dogry däl şi. Inärkem gözle. Maariful Kuran, Mufti Tagi sahybyň atasynyň ýazan zady şi. Mufti Şefi rahmetullahi aleýhiň hä özi ýazypdyr şuny jildi ýek sefeýe çarçady şässi sesinde gelýä. Pygambere dogry muhabbetiň bolmaly. Öwlüýalara muhabbetiň bolmaly, şuhadalara muhabbetiň bolmaly, ölüp giden adamlara muhabbetiň bolmaly. Emma şolary Hudaý ýalak her ýerde hazyr-nazyr bilmeklik, Hudaý ýalak her ýerde meň sesimi eşidýär diýmeklik, musulman dogan şu dogry däş. Oda okyp beriň oda. Az nazary şer'i islam, azamat we muhabbeti Resuly Huda farz est. Ki bidunan imani nemimanat. Yslamyň şerigaty ýüzünden Pygambaryň azamaty we muhabbeti her bir adamyň ýüreginde bolmaklyk, bular farz diýýär. Eger şu bolmasa imany galmaýar. Weli Resul ra der syfeti elm ýa gudrat we geýre beraber ba Huda karar dadan gomrahi diýipdir şi. Pygambary Hudany, Pygamber Huda etekdäkili-de bolsun, Alla bilen ylmy ýüzünden, gudraty ýüzünden Hudaý bilen deňeltmeklik şu bir gomrahy diýipdir. Kurany Kerim hakykaty näporun beýan etýär diýewede, Kurany Kerim hakykaty şirk ra çinin beýan fermudy ki gaýry Alla ra der syfeti ba Huda barabar garar dehen. Şirk diýenler diýe düşündirýär ştada. Şirk diýenleri Alladan gaýryny Allatagala bilen ylmynda, biliminde, eşidýänliginde, görýänliginde barabar etmeklik, deň etmeklik diýýär. Hemçenanki der aýe newedeheşt, 98-nji aýa, Sure-i Şuarada gelipdir, Iz nusawwikum bi Rabbil alemin diýýär. Ol wagtyky bu butperestleň agzyndan çykan kep. Ol wagtyky biz siz eý butlary Kyýamat güni dawa boljak şo tada. Şo tada butperestler öz butlaryndan bizar bolup, Biz sizi Hudaý bilen deňeltýätdik diýýär. Şu tada diýýär, Emruz hem kesani ke Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem alimel gaýb, şu günki günde her bir kişi ke Pygamber Hudany alimel gaýb basyryl bilýän etse, zamanynda Huda der her ja hazyr-nazyr miguýan, Hudaý ýalak her ýerde şony hazyr-nazyr bilýärler we çenin mifehmen ke ma bainda wiýe darim hak azamet We muhabbeti Resuly Huda sallallahu aleýhi we selleme eda mikonim, derhaliki, şu bir aňyrbaş bir ýalňyş gep. Ýagny biz şu şu görüm düşünim bilen, ki biz Ýa Resulullah diýeýli, ony her ýerde hazyr-nazyr bileýli, şu biz pygambere muhabbet etdigimiz, pygamberi gawy gördügimiz diýip aýtmaklyk, şu bir aňyrbaş bir musulman doganlam, ol okan bir kep diýýär. Ondan soňra aýtýar, ki sahaby Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellemden aňyrbaş pygamberi gawy görýän ýokdy. Şol sahaby Resuly Huda hiç wagtda hiç zamanda Ýa Resulullah, ýa Muhammet diýip Pygamber Hudany kömege çagyrmapdyrlar, dünýeden gaýdandan soňra. Hiç wagtda çagyrmapdyrlar. Hä, ýa Muhammedah gelipdir, meýdany jeňde ýa Muhammedah diýip çagyrypdyr. Ony ýerinde men gürrüň ederin, ki ýa Muhammedah meýdany jeňde çagyrmak şiarül muslimin diýe, ol-a şe meýdany jeňde bir şuar imişdik diýe. Meýdany jeňde bir-birini tanymadan çürim bir remz-i şep, bir-birini tanymadan çürim bir aralarynda bir goýlan kepmişdik diýe. Onda ýerinde inşallah men açyklap düşündirerin. Onam şo taýda musulman doganlam muhabbet öz jaýynda bir gawy zat. Hemmesi bir gawy zat. Emma şu aýdylýan kep Hudaý bilen pygambaryň aýdanyna görä, fykh hanefiýe görä, şuňa görä bolmaly. Etigat hemme zadymyz kime görä bolmaly? Kitaplaň aýdanyna görä bolmaly. Ýöne öz ýanyndan özüň düzeniň bilen musulman doganym hiç wagtda iş bitmeýär ýani. Ýene bir gürrüň bar arada, ýalňyşlyga sebäp bolýar. Biziň ähli tesewwuf, sofy doganlarymyzdan öz kitaplarynda bir siri zatlar rowaýat bolupdyr ki şol Hanefi mezhebiň fykyna, Kurana, hadysa we Hanefi mezhebiň fykyna muhalyf. Osam ştada musulman doganlarym usul şi, ähli tesewwuf, sofçylyň kitabynda bir zat gelen bolsa, Hanefi mezhebiň fykynda-da bir zat gelen bolsa, Şu tada şol sofyçylaň kitabyndakyny kenara goýmaly ehtiram bilen, olary ýamanlap durmaly däl, dil ýetirip durmaly däl, aýtmaly hä, ýa özi aýdan däldir, ýa özleri atan ýazan däldir, ondan bärde ýazylandyr, olaň yzyndan maňa lanat iberip durmak dogry däl. Hemçinaniki şuny Imam Rabbani rahmetullahi aleýh öz kitabynda şu meseläni gawy suratynda açyklap düşündirýär. Ki wagty ki Hanefi mezhebiň fykynda bir zat gelipdir we ähli tesewwuf doganlamyňda doganlamyzda kitabynda bir zat gelipdir. Ştada näme etmeli? Sofylaňkyny kenara goýmaly ehtiram bilen. Fykha Hanefiýe görä amal etmeli diýýär. Okyp bireňizde. Mektube diwisto şesto şiş. Çapy jedidden ponsedo newedi ýekinde gelýär. Bir samat sebreşiň haýsy mektuplygyny men ýalňyşmaýyn. Mektube diwisto şästi şiş, seffiýe ponsede newedi ýek, jildi ýekinde. We ameli sufiýe der hilli hurmet senet nist. Sofla bir iş edende ol halal ýa haram bolmaklyga delil däl. Hemin bes nist ki ma işan ra ma'zur darim we melamet nekonim. We emri işan ra be Hak Sübhanehu we Teala mufewwez darim. Olaň hakyny dil ýetirip bermäýli. Olary Hudaýa tabşyraýly. Olaň aýdan kepi-de delil bolmaýar. Inja, ýagny ştada, halal diýme bolsa, haram diýme bolsa, dogry diýme bolsa, egri diýme bolsa, kimiň kowly? Kowly Emam Ebi Hanife rahimehullah, Emam Ebu Ýusuf rahimehullah, Emam Muhammed rahimehullah mu'teber est. Ne amele Ebi Bekri Şebli we Ebi Hasen Nuri rahimehumullah. Bulaň, bärdäki sofylaň aýdan kepleri, o tada Ymam Azam, geçen fukahalar bir zat diýipdir, olaň kepi bu tada kabul edilmeýär. Sufiýany hamy in wagt, şu zamanyň sofylary diýýär, elbetde hemmesi däl, men özüm-de sofi. Men Mowlana Muhammet Omar rahmetullahi aleýh bir wagt gol beripdim pi sofiçylyga. Ol bendeki dünýeden gaýtdy, ýaňy ýakynlykda baryp şoň şägirdine Mowlana Ubeýdullah hafizahullah men sofiçylykdan gol berdim. Aýtýar, sofiýa, sufiýany hamy in wagt, şu zaman şerigata görä, Amal etmeýän sofylar, Amele pirany hoda bahana sahty, Çom meň pirim şeý diýipdir diýip, Surudy raks ra dine millet hod gireften, Şeýr okyýarlar, surud okyýarlar, göň-öňe böküşýärler. Şuny özlerine din bilipdirler we taati ybadat sahty, biz şeýtsek şol bize ybadat bolýar diýip düşündilýärler. Ulaikellezine ittehadu dinehum lehwen we laibe. Şeýdip, fukahalaň aýdan kepini kabul etmäni, meň pirim şeýtýär diýip, şoň aýdan kepini kabul edip, piriň kepiniň yzyna düşmeklik, wagty şerigata ters gelip du. Ýogsam piriň özi tutulýar, sen şerigata rahnamaý etmeden çürim. Emma wagty hiç kimi adyna öz adyna pir goýupdyr. O piriň aýdan kepi şerigata ters gelip du. Şeýtýän adamlar öz dinini bir oýnag, bir lehw-le'ib tutan adamlar diýýär. Ýene ştada Mektube Diwisto şesto heft Mektube diwisto heftado do Seffe şissedu no Çapy jeditde gelýär. Pes taglide ulemaý mujtehidin baýat ýat. Ulemaý mujtehidleriň yzyna düşmeli. We usuly din ra muwafyka araý işan baýat jost. Akydany şolaň aýdanyna görä tutunmaly. We sufiýan çebi guýan soflar bir zat diýse we bu günem bir zat aýtsala ýa etsele muhalyfa araý ulemaý mujtehidin mujtehidleriň aýdanyna ters gelse ara anra nabaýat taglid kert. Oňa taglid etmek dogry däl, yzyna düşmek dogry däl. We bu husny zan hä ýagşy gümän bilen ýagşy gümän näme bol eý özi aýdan nädir? Özi ýazan nädir diýip olardan diliňde saklamaly diýip durýar. Ýamanlajak bolup başagaý bolup ýörmeli. Hemçinaniki bir gürrüň edýär Reddul Muhtarda. Gümänim Babul Laanna gelýär. Molla Allama Şami rahmetullahi aleý Allama Şarani rahmetullahi aleý hakynda bir kep aýtýar. Allama Şarani rahmetullahi öz diri wagtynda bir kitap ýazypdyr, Agaid Ehl Sünnet wel Jemaatyň hakynda diýip. Ozam mun diri wagtynda ýazypdyr, çap edipdir, bir näçe nefere muny beripdir diýip. Ondan soňra o tarapdan ýehudiler şu alymy Rabbani öz diriliginde şuň kitabyny alyp, ýok-ýok zatlary goşup bir höwre bir köp suratynda muny adamlaryň arasynda ýaýradypdyr diýýär. Ozam şu zady ulamalaryň arasynda ulakan gürrüň fitne düşdi diýýär. Bu Ymam Şaranyň aýdan kepleri bilen, muň içindäki ýazan kepleri bilen bu dinden çykdy diýip aýtdylar diýýär. Küllen bir fitne düşdi diýýär ulakan. Ahyr Allama Şarany rahmetullahi aleýh öz owal ýazanja kitabyny alyp geldi diýýär, Özi ulama doganlym, meň-ä ýazan kitabym şy, şu kitaby men ýazamak, şu munafyklaň, ýehudlaň we şoňa meňzeş bidinleň üstünden bolan zatçy diýip diýýär. Näme diýip sofulardan diliňi saklamaly? Awala şony ýamanlanyň bilen çörek çykana. Ibn Arabi kafir diýmekden nauzubilla çörek çykana. Ikinjiden-de bir musulmana sen kafir diýseň nauzubilla özüň kafir bolýarsyň. Ibn Arabi rahmetullahi aleýhe ne gadar kepler nisbet beripdir. Sen näporum sabyt etjek şoň özi ýazanlygyny. Red etjek dämi? Aýtmalyda süýjülik bilen. Şuň şu aýdan kefi musulmançylyga görä dogry däl. Kim ýazypdyr özi ýazanda bolsa Allah maaf etsin. Şoňa kafir diýmekden, ýa başgaky sofy doganlara dil ýetirip-de bar ahim olar dinden çykan ýaly etmekde musulman dogan, şundan hiç ýarym bir ýal ne maňa peýda bar, ne saňa peýda bar, ne ümmet yslama peýda bar. Hä şolar şol raýlardan gaçyrjakmy? Sada şuny düşündirip-de näme edamaly? Gewresini adamdan çekdiramaly. Osam şo taýda musulman doganlam, haky düşünjek bolsak ýol şy, tahkyk etjek bolsaň kitapda ýol şy. Kuran, mufessirleriňkä görä, hadys, muhaddisleriňkä görä, fykh, mujtehitleriňkä görä, agyda, dört mezhepde bir zat, Kuran, hadys mutawatire görä. Allah Taala hemmejigimize towfyk amal bersin inşallah indiki jelesede bir sürü gürrüňleri ki şu arada wehhabiýetiň alamaty diýip aýdyldy inşallah men ony aýdyp düşündirerin. Ýene şu zady men tagazam siz ulama doganlarymdan şu ki siz geliň şu gürrüňi açyň. Oturyşyň. Oturyň, oýlanyşyň, bir-biriňiz bilen bu dustana, bähdi dustana bolsun. Allah bir ýol goýupdyr bize. Wejadilhum billetiye ahsan diýipdir. Gowulyk bilen bir oturyşmak bar. Geliň, oturyşyň, şu gürrüňi, şu şübhäni, şu fitnäni, şu bedgümanyny, şu töhmeti aradan sowaýly. Eger siziň aýtýanyňyz dogry bolsa, o tarap kabul etsin. Eger olaň aýtýany kabul bolsa, siz kabul ediň. Ştada bir teleke fikri ýok bizde. Hemmejigiň maksadymyz Allah bolsa, hadysda gelýär bir adam Allah Taala jähenneme oklamaly etdi diýýär. Äkidiň muny jähenneme garşy diýip emr boldy diýýär Allah tarapdan. Şonda ýaňky adam bir digirgenip bir zat diýdi diýýär. Oňam öwrüldi diýýär, Ýa Allah diýdi diýýär. Men bir tagazam bar diýdi diýýär. Näme tagazaň? Onda tagazam şu ýa Allah, men jähenneme okajaňa belli boldy diýdi diýýär. Sen ýöne bir seň gudratyň hemme zada ýetýär, bir zat etseň, näme edeýin? Onda men jesedim şeýle bir ulalt men diýdi diýýär. Men jähennemiň hemmesini tutaýyn, başga hiç bir adama jähenneme jaý galmaz diýdi. Allah Taala şul adamyň şu ýagşy niýet derekli Sen bar jenneti diýip diýe jennete garşy seni iberdi diýe. Elbetde bu musulmanyň hakynda bolýar-da. Bir adam şu dünýeden musulman geçipdir, aňyrbaş günäkär, jähenneme ýanman bolupdyr. Adam şu dünýeden musulman geçmese, hiç wagtda jennetiň ýüzüni görüp bilmez, nauzubilla. Onam şondan ýaňkyny yzyna öwrüldi diýe. Musulman ulama doganlarym, gel biz ýagşy niýet bolaýlyň, oturyşyň şu gürrüňi, açylyşyň. Bir düşünmer ýalak gürrüň däl, her mantagada ulamalar bar, ýagşy pikir adamlar bar, röwşen pikir adamlar bar, delili mantygyň yzynda gezip gelen adamlar bar, biz fykymyz bar, fyky henefi. Gel inşallah şu gürrüňleri şu gürrüňden soň açaýly, bir-birine betgüman bolup, adamlary şu dogana giden şu dorahiden inşallah Taala biz nejat bereýli. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.